Hazreti Yaqub aýtdy: "Men sizleri Benýamine emin bilmeýärin, meger sizi şoň dogany Yusufa emin bilişmeýäni mundan awwal. Pes Allah tebarek we taala ýaxşy saklaýandyr, oşo mehrabanlaryň mehrabanragydyr." وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي هَذِهِ بِضَاعَتُنَا رُدَّتْ إِلَيْنَا وَنَمِيرُ أَهْلَنَا وَنَحْفَظُ أَخَانَا وَنَزْدَادُ كَيْلَ بَعِيرٍ ذَلِكَ كَيْلٌ يَسِيرٌ. O wagty ki Yaqubun owlatlary Mısırdan öwrülip baranlaryna yüklerini açtılar. Yüklerini açanlaryna beren metalaryny yükleriniň içinde tapdylar ki özlerine gaýtaryp berilipdir. Şonda aýtdylar: "Ey ata, şundan başga näme etsäýli? Bu biziň öz metaamyz, özümize bahşiş edilip özümize öwrülipdir. We biz ählimize azyka getireriz. O doganymyzy namul aýemetlerden saklarys. O bir diýen ýüki gallany artykmaç getireriz." قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. Hazreti Yaqub aleyhisselam aýtdy: "Men hergiz Benýamini siz bilen iýermerin. Ta Hudaý bilen qasam içip taahhüt berýänçäňiz Benýamini getireris diýip. Meger enki hemmäňiz maglup bolup aciz bolmaňyzda onda çäre ýokdur." Pes wagty ki şolar atalaryna taahhütni berenlerine şonda Hazreti Yaqub aýtdy: "Allah tebarek we taala biziň aýdan sözümize muraqib we agahdyr." وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Hazreti Yaqub aýtdy: "Ey oglanlarym, hemmäňiz bir derwazadan girmäň. Her gaýsyňyz başga derwazadan girsin. Men Hudaýyň qada we qadaryny def edip bilmerin. Hukum mutlak Hudaý üçindir. Hudaýdan başga hukmy bolmaz. Men şoňa tewakkul etdim. Pes şoňa tewakkul etsin, tewakkul etýänler." وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ مَا كَانَ يُغْنِي عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. O wagty ki Yaqubun oğlanlary atalarynyň aýdan ýerinden daxil boldular. Hudaýyň hukmundan hiç taatny men etip bilmedi. Lakin Yaqubun kalbynda bir şefkat we hahiş bardy. Şonu bitirdi. O Yaqub bilýän we ilim eýesidir. Biziň wahy bilen bildirýän zadymyzy. Welakin adamlaryň köpüsi bilmediler. وَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَى إِلَيْهِ أَخَاهُ قَالَ إِنِّي أَنَا أَخُوكَ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O wagty ki Yaqubun oglanlary Yusufun huzuruna baranlaryna Hazreti Yusuf öz dogan Benýamini öz ýanyndan jaý berip özüne çekdi. Aýtdy: "Men sen doganyň Yusufdyryn. Pes olaryň ozalky eden işlerine gam bolma."